Türkmenistanda adam pidalaryna getiren ýol ulaw hadisalarynyň ýene biri boldy. Daşowut welaýatynyň merkezi şäherinden 10 kilometr gün ortadaky awtomagistralın uğrunda 3 haftalyň çakışmagy netijesinde bolan ýol hadisasynda 3 adam öldi. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatyna görä, helakçylikli waka 1 awgustda ýerden sagat 9 töwereginde welaýatyň iri galla kärhanasynyň goloýunda boldy. Yol hadisasyna uçuran 3 ulagyň içinde jemi 13 adam bolup, olaryň üçüsi wakanyň bolan ýerinde jan berdi. Başga 4 adam we bir tany çaga agyr ýaralandy. Olar içerki gan gitme, kelli çanak ýarylmasy ýaly saglyk näsazlyklaryndan izir çekýärler we hastahananyň reanimasiýa bölüminde bezerge alýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Daşowutly Lukman habarçymyza gürrüň berdi. Adatlyk Daşowut şäheriniň tiz kömek merkezi bilen habarlaşyp, waka barada goşmaça maglumat almaga synanşdy. Merkeziň telefona jogap beren resmisi ýol hadisasynyň bolandygyny we wakada bir näçe adamyň ölendigini tasdiklady. Ýöne ol bu barada goşmaça maglumat bermekden saklandy. Waka şaýat bolan raýatlaryň bir näçesiniň aýtmagyna görä, helakçylygyň bolan wagty sürüjüler awtolawlary aşa ýokary tizlikde dolandyrýardylar. Şeýle-de olar adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň şol sanda tiz kömek ulaglarynyň wakanyň bolan ýerine wagtyndan giç gelendigini we munyň ýol hadisasyna uçuran adamlaryň köp gan ýitirmegine we wagtynda halas edilmezligine sebäp bolandygyny hem aýtdylar. Ulaglardaky derman gutucuklarynda da ilkinji kömek üçin gerek bolan medisina teristleri, şol sanda dermanlar we sargylar ýok eken. Diýip şaýatlaryň biri habarçymyza gürrüň berdi. Adatlyň bu barada welaýatyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça gullugyndan kommentari almak synanşyklary başa barmady. Şeýle-de redaksiýamyzyň welaýatyň polisiýa müdirligi bilen habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermedi. 17-nji iýulda geçirilen hökümet mejlisinde ýurduň içeri işler ministri Muhammed Hydyrow beýleki meseleler bilen bir hatarda garamagyndaky düzümleriň ýol ulaw hadisalarynyň öňüni almak işini talaba laýyk alyp barmak boýunça şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda ýerine ýetirilen işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow ýol ulaw hadisalarynyň öňüni almak bilen baglanşykly işlere berk gözegçilik etmek babatda ministre degişli görkezmeleri berdi diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi habar berdi. Ýöne habarda hasabatyň we görkezmeleriň jikme-jiklikleri aýdyňlaşdyrylmady. Bu waka adatlykda ýurtda adam pidalaryna getirýän ýol helakçylikler barada maglumatlaryň ýygyderli çap edilýän mahalyna gabat geldi. Habarçylarymyz şu ýylyň başyndan bäri ýurduň dürli sebitlerinde 10-dan gowrak ýol ulaw hadisalarynyň bolandygyny we bularda 30-dan gowrak adamyň helak bolandygyny habar berdiler.